Daşowuzda polisiýa işgärleri agşam saat 9-dan soň köçä çykýan adamlary soraga çekýär. Demirgazyk Türkmenistanyň administrativ paýtagtyna polisiýa işgärleri agşam saat 9-dan soň köçä çykýan adamlary soraga çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerini 21-nji maýda habar berdi. Daşowuz şäheriniň polisiýa departamenti adamlaryň agşam saat 9-dan soň köçä çykmagyna degişli dilden hereket çäklendirmelerini girdi. Daşowuzda polisiýa agşam saat 9-dan soň köçä çykýan adamlary saklaýar. Olar näme sebäpden giýje gezmelýänlikleri barada soraga çekýär. Orada aýyny agyz bekleýän adamlar agzaçardan soň mesjide tarawa gidýär. Polisiýa olary saklap sorag edýär. Näme üçin giýjäň bir wagty öýde oturmaýan diýip soraýar diýip habar çaýtdy. Mundan odal 9-njy maýda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy köp sanly raýatlaryň ekstremizm aýyplamalaryndan gorkup agyz beklemeýänligini, bekleseler de bu ýagdaýy köpçülükde ma'lum etmezlige synanşýanlyklaryny habar beripdi. Halkara hukuk goraýjy guramalaryň hasabatlaryna Türkmenistan raýatlaryň din azatlyklaryny ýeti çäklendirýän ýurtlaryň hataryny agdalýar. 21-nji maýda Azatlyk radiosy bilen Türkiýeden habarlaşan Türkmenistanly bir migrant howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertlerde beren maglumatyny Türkmenistanyň wagty dini ynanjy sebäpli türkmen güýji daralarynyň işgärleriniň özüne azar berenliklerini gurrun berdi. Onun öz sözlerine göre gurrun döşümüz 1995-2000-nji ýyllar aralygyny Türkiýede dini ugurdan bilim alyp Türkmenistana dolanýar. Ýöne ýaşaýan etrawynyň Milli Howpsuzlyk Edarasynyň işgärleri hemde etrawyň prokuraturasy oňa dini ekstremizm haýwatyny atyp onu dürli kötünçliklere sebäp edýär. Beýleki tarapdan Daşowuzda giýje saat 9-dan soň girdilen soňky hereket çäklendirmeleri diňe piýadalara degişli däl. Şäheriň ýol gödäwçilik ugurlugynyň işgärleri giýje hereket edýän awtowlary da saklap, olary jerime duralgylaryny alyp gidýär. Eger er aýal köçede barýan bolsa, polisiýa olardan nikah şahadatnamalaryny görkezmegi talap edýär diýip habar çaýdýar. Türkmenistanda resmi nikahda duran raýatlar seýilgähleri ýa-da beýleki din çalyş ýerlere gezelenje çykany köplenç ýagdaýda nikah şahadatnamalaryny ýanlary bilen götürmeýär. Olaryň polisiýa departamentine äkidilip giýjäni şol ýerde geçiren gezekleri köp bolýar diýip habar çaýdýar. Azatlyk radiosy Daşowuzyň vilayet we şäher polisiýa bölümleri bilen habarlaşyp, şäherde girdilen agşamky hereket çäklendirmeleri boýunça kommentariýa alyp bilmedi. Bu hereket çäklendirmeleri wagtlaýynmy? Orada aýyny agyz bekleýän adamlaryň agşamlary mesjide gatnamagy seýrekleşen soň çäklendirmäniň güýji ýatyrlarmy? Bu soraglaryň jogaplary häzirlikçe ma'lum näl. Mundan odal Azatlyk radiosy martyň başyna Türkmenawa şäherine agşam saat 9-dan soň köçä çykýan adamlaryň polisiýa işgärleri tarapyndan soraga çekilýänligini habar beripdi. Häkimiýetler gün ýaşansoň ýurduň dürli künjeklerine girdilýän hereket çäklendirmeleriniň wagtyny ýyl-ýyldan barha öňe süýşürýär. Odalky ýyllarda ýurduň dürli künjeklerine şol sanyna meselem Türkmenawa şäherine giýje saat 11-den soň köçä çykmaga gadagançylyk girdilipdi.